Gepleyer Azatlyk Radiosu. Akşamlar hayırlı bolsun hormatly radio dinleyijiler. Şuun 2017-nji ýylyň 27-nji fevraly, hepdeniň duşanbe güni efirde habarlar gündöligi gepleşigimiziň etaty bölügine başlamadan odam täzirlikleri dinleň. Olaryň mazmuny bilen sizi men Gözel Hudaýberdiýew tanış edýärim. Yüzlerce adam Kırgızstan'ın payitahtında 2 gün bäri protest geçirip Atamekin partiýasynyň lideri Ömürbek Tekebaýewiň boşadylmagyny talap edýär. Prezident Almazbek Atambaýewiň açyk tanqidçisi Tekebaýew 26 fevralda Türkiýeden gaýdyp ýurduna baranda Bişkegiň aeroportunda tutsak edilipdi. Häkimetler Tekebaýewiň tutsak edilmeginiň korrupsiýa bilen bagly derňewlere degişlidigini aýdýarlar. Kırgızstanyň adam hukuklary boýunça baş wekili ombudsmeni Kubat Oturbaýew ýurdun milli howpsuzlyk boýunça ýolbaşçysy Abdil Segizbaýew üzlenip Atamekin partiýasynyň lideri Ömürbek Tekebaýewiň we Kyrgyzstanyň Günorta Koreýadaky öňki elçisi Duşen Kulçotonowyň saglyk ýagdaýyna hem zaklanýan şertlerini tin etmäge mümkinçilik döretmegi torady. Ombudsmeniň edarasynyň metbuat gullugynyň aýtmagyna görä ýurdun adam hukuklary boýunça baş wekiliniň islendik wagtda tutsaklaryň ýanyna barmagy, olar bilen gepleşmäge hem zaklanýan şertleri bilen gyzyklanmagy hukuky kanunda kepil geçilýär. Ay ışığı in gow film hökmünde Oscar bayragyna münasip boldy. Eýranly kinorejissor Asghar Farhadiýnyň Satyjy adly filmi de şer ýurt dilli in gow kartina saýlyp sylyga eý boldy. Bayragy goşurmak boýunça 26 fevralda geçirilen dawarada oňaýsızlyk ýüze çykdy. Alyp barjy La Land kartinasyny ýeňiş gazananlygyny ýalňyş eglan etdi. Kartinanyň döreden topar bayrak almak üçin sahna çykan soň ýeňijiniň Ay ışığı filmi bolandygy eglan edildi. Dawaranyň dowamında bolan iň güýçli çykyşlaryň biri Eýranly kinorejissor Asghar Farhadi tarapyndan gowuşdy. Farhadi Birleşen Ştatlaryň prezidenti Trumpyň Eýranyň we esasan musulman ýylatly ýurdun raýatlarynyň Birleşen Ştatlary barmagyna gadagançylyk ýeritmek barada çykaran gapma-garşylykly kararyna protest Oscar bayragynyň gowşuruluş dawarasyny boykot etdi. Eýranly inžener we kosmos syýahatçysy Anusha Hansari Farhadiýnyň adyndan bayragy kabul etdi. Russiýanyň prezidenti Vladimir Putin 27 fevralda Merkezi Aziýanyň 3 ýurduna saparyna Kazakstandan başlady. Putin Almatyda Kazakstanyň prezidenti Nursultan Nazarbayew bilen duşuk geçirdi we Siriýada 6 ýyl bäri dowam edýän urşuň soňuna çykmak boýunça golayda Kazakstanda geçirilen gepleşikleri makullady. Kazakstandan soň Putin 27 fevralda Täjikistanda prezident Emomali Rahmon bilen gepleşik geçirer we 28 fevralda Kyrgyzstana barar. Kazakistan, Täjikistan we Kyrgyzstan regionda Moskwanyň täsiri astyndaky Ýewraziýa ykdysady bileşiginiň hem kollektiwliň howpsuzlyk gulalyşy uramasynyň düzümine girýär. Kremliň aýtmagyna görä Putiniň Merkezi Aziýa edýän sapary Moskwanyň agdalan 3 ýurt bilen diplomatik gatnaşyklarynyň 25-nji ýyl dönümine gabatlanyp geçirilýär. Türkiýanyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğan barada täze film ýurtda prezidentiň yktyýarlygyny artdyrmak boýunça konstitusiýon reformasy barada geçiriljek referendumyň birnäçe hepde öňü sirasynda Istanbulda ýörite dawarada görkezildi. Baştutan atly kartinanyň premierasy 63 ýaşan Erdoğanyň doglan gününe gabatlandy. Kinoteatrlarda film 3 martdan görkezilip başlanar. 16 martda Türkiýede ýurdun baş kanunyna ütgetmeleri girizmek boýunça referendum geçirilir. Reform arkaly ýurdun parlament sistemasynyň prezidentlik sistemasyna çalışmak we döwlet baştutanna karar çykarmak adatdan daşary ýagdaýlary girizmek, ministrleri bellemek we parlamenty dargatmagy yktyýar bermek gözüňünde tutulýar. Ütgetmelerin garşydaşlary Erdoğana has köp yktyýar berilmeginiň ýurtda syýasy deň agramlylygy gowşatjakdygyny aýdýarlar. Filmde Türk lideriniň roluny meşhur aktyor Reha Beyoglu ýerine ýetirýär. Filmde Erdoğanyň 1999-njy ýyla çenli durmuşy barada gurrun berilýär. Rejissor Hudaýberdi Ýawuz öz filminiň propagandadagyny ret edýär we onuň döredilmegine prezidentiň gatnaşmanlygyny aýdýar. Birleşen Ştatlar tarapyndan gollanýan Irak goşunlary Mosul şäheriniň günbatar bölegine Islam döwleti toparynyň söwüşçileriniň elinden alma ugrunda görüşip, häzirki wagtda Tigr deriýasynyň üstünden suw köprüsini gurup şäheriň hökümetiň gödekçiligindäki gündogor bölegi bilen üpçünçüligi ýola goýmagy synançýarlar. Hökümet güýçleriniň Mosul şäheriniň günbatar bölegini el almak boýunça söwüşi 19 fevralda başlapdy. Birleşen Ştatlaryň howa hüjümlerine we şähit söwüşçilerine hem Kürtleriň peşmerga toparyna daýanýan Irak harbiýleri Mosul şäherini Islam döwleti toparynyň elinden almak boýunça görüşe oktyabr aýynda girişipdi. Hormatly radio dinleýijiler, siz günüň käbir täzelikleri bilen tanyş bolduňuz.
Adatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosyny tapyň we ýazylaň. Adatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmek ýatdan çykarmaň. Adatlygy SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepleýär Adatlyk radiosy. Habarlar gündeligimizde başlaýarys. Efirde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Aşgabatda ýerleşýän A-Market Sewda dükany doly ýapyldy. Bu waka Sewda dükanynyň eýesi Döwlet Ataýewiň Türk oppositsioneri bilen gatnaşykda aýplanyp uzak möhletli türme tutugluny hökm edilenligi barada Adatlyk radiosynyň maglumatlaryň gelip gowuşmagynyň iýi ýanyna gawat geldi. Adatlyk radiosynyň Aşgabatda habarçylarynyň berýän maglumatyna görä, Mir bazarynyň Günwatar tarapynda ýerleşýän ortaça 300 kvadrat metr meýdan tutýan bu dükanyň gapysyna geçen hepdeniň şenbe güni ýerden gulpurlyp, oňa ýörüýte möhürli kagyz ýelmenipdir. Aýdylşyna görä, bu dükana adyk we sewda haritlaryny getirmek geçen hepdeniň başyndan besedildi. Şondan soň öňden bar bolan haritlary hem öňküsünden ortaça 15% arzanladyp satyp başladylar. Şonna alıcılar dükkan satıcılarından bu arzanlaşygyň uzak wagt içinde dowam edip etmejekdi barada soranlaryna A-Marketiň yapylajagy barada kelamagy söz aýtman, haritler könülmäke, satmagy gözüňde tutýandyklaryny ma'lum etdiler. Imma geçen hepdeniň anyny güni ýerden A-Marketde satylmadyk haritler ýörüte maşinlary ýüklenip nirädir bir ýere ekidilip başlandy. Adatlyk radiosynyň bu ýere baryn habarçylary dükkan satyjylarynyň haritlaryň nire we näme üçin alınıp gidilýän barada anyk maglumat alyp bilmediler. Ýöne şol günüň giýişligi sewda dükanyna haritlaryň galyn gaçany da uloglary ýüklenip alınıp gidildi. Käbirler bolsa Mir bazarynyň aksiyodagärler tarapyndan satyn alındy. Munyň netijesinde anyny güni sagat 22:00 A-Marketiň içinde ýekeje de harit galmady. Şenbe güni ýerden sewda dükanynyň tekçiler hem ýekan sökülüp alınıp gidildi we dükany doly ýapyldy. 2000-nji ýylyň başlarynyň açylan A-Marketiň ýapylmagy umuman garaşlyan bir ýagdaý diýip Aşgabatda ýaşaýan syňçy we ýazyjy Amanrat Bugay faýdýar. İyil içinde bundan bir kaçanı fuapta olur. A-Marketiň eýesi Gülen bilen hyzmatdaşlykda aýplanyp tutuk edilipdir. Şo sebäple şu marketiň istiqbaly näwel bolýar diýip şo wagtyndan aýarym 2 aý bolan gurrunlary ýaýrapdy. Geçen hepdeniň başyna öňkü hepdeniň ahyryna bolsa şol A-Marketiň eýesiniň uzak möhletli tutulgy hökm edilýänligi hakynda da iyil içinde Ilaýtyrda şo sewda merkeziniň öz goloý boltumunda ýerleşýän Senaga taritlaryny satýan kiçik dükkanlarny, şo dükkanlarda işleýänlerin şo gurruny özleriniň müşterilerine, tanışmyşlarına gurrun berýärdiler. Gepin gerçine görä aýtsak, ortaça 50 adamy iş bilen üpçün edýän bu sewda dükanynyň eýesi Döwlet Ataýew, Türk oppositsioneri Fethullah Gülen'iň hizmet topory bilen aragatnaşykda aýplanyp, geçen ýylyň oktyabr aýynda tutuk edilipdi. Onun bilen bir hatarda Aşgabatyň Merdem Dynjalş merkezi we Alpet Steakhouse adly restoranyň eýesi Resul Atagelliýew we başga da türkmen türk litseýleriniň öňkü mugallimläriniň ençemesi tutuk edilipdi. Adatlyk radiosynyň Türkmenistanyň çeşmeleri Ahal welaýatynyň suwudynyň 8-nji we 9-njy fevralda 30dan gowrak adama hökm çykaranlygyny habar berdi. Adatlyň söhbetdeşi suwut edilýänleriň arasynda Türkmenistanyň tanymal telekeçiler Resul Atagelliýew, Döwlet Ataýew we Döwlet Amangelliýew iş ketilenligini belläp, özüniň gören dokumentlerine görä Atagelliýewiň we Ataýewiň 25 ýyllyk türme tutuglugyna hökm edilenligini aýtdy. Öz sebetiňizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleteňiz, bize hat ýollaň. Metbuat e-mail belgisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Adatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat e-mail belgisi gmail.com. Gepleýär Adatlyk radiosy. Habarlar günnäli gepleşigimizde men Sahra dowam etdirýän. Türkmenistanyň migrasiýa gullugynyň Lewap welaýatynyň Serdarabad etrafyndaky we Daşow welaýatyndaky edaralarynyň öňünde ýene nowatlar emele geldi diýip Türkmen inisiatiwasy neşri habar berýär. Bu neşriň 26 fevralda beren maglumatynda nowaty duran adamlaryň aglabasynyň daşary ýurtlara gitmek üçin täze Türkmen pasportyny almagy synanşan özbek diasporasynyň wekilleri bellenilýär.
Aýdylmagyna görä bu nowatlaryň emele gelmegine goňşy Özbegistanyň 25-nji ýanwardan başlap Türkmenistanyň serhet ýaka regionlarynda ýaşaýan ýaşaýjylara Türkmen-Özbek serhedinde ýeňilleşdirilen wiza düzgünini dikelden barada ýaýran habarlar sebäp boldy. Bu düzgüne laýyklykda serhet ýaka regionlaryň ýaşaýjylary wizasyz 3 güýje gündizläp goňşy Özbegistanda galyp bilýärler. Adatlyk radiosyna bu maglumaty häzirlikçe tasdiklatmak ýa-da inkar etdirtmek başartmady. Emma fevral aýynyň başyndan bäri irden saat 10-da ýagny raýatlary kabul edişlik başlanýan wagty migrasiýa gullugynyň edarasynyň öňünde azyndan 100 adamyň üýşýändigini Türkmen inisiatiwasy neşri habar berýär. Lewap vilayatynyň migrasiýa gullugynyň öňünde duran zenanlaryň aýtmagyna görä olar bu ýere Faraw etrafyndan indi 2-nji gedek gelýärler. Olar 1-nji gedek geçen hepdäniň duşanbe güni saat 11 töwereginde gelipdirler. Ýöne şol güni nowatyň ýetmejegine düşünüpdirler diýip Agdalýan neşriň maglumatynda aýdylýar. Şeýle-de maglumatda nowata duranlaryň aglabasynyň aýal gyýdlardan ibaretdigi, olaryň köpüsiniň ýanynda çağılarynyň hem bardygyny ýytalýar. Gepin gerdişine görä ýatlatsak 2013-nji ýylyň güýdüne çenli Türkmenistanyň we Özbegistanyň serhet ýaka regionlarynyň ýaşaýjylaryna ýeňillikli syýahat mümkinçilikleri döredilip, olar goňşy ýurda her aýda 3 gün möhlet bilen wizasyz geçip bilýärdiler. Emma bu düzgün ýatyrlandan soň serhet ýakalaryna adamlar şol sanda bir wagtlar Özbegistandan göçüp gelenler hem Türkmenistanyň Demirhazyk goňşusyna gidip gelmek üçin 10 günlük wizany almaly bolýardylar. Munyň netijesinde Özbegistanyň Türkmenistana gelin bolup düşen käbir türkmenistanlylar goňşy ýurtdaky dogan garyndaşlaryny wagtynda görmekde dürli kynçylyklar bilen ýüzeýiz bolýandyklaryny, käbirleriniň toýuna ýa-da ýasyna hem gatnaşyp bilmeýändiklerini Adatlyk radiosyna gurrun beripdiler. Özbegistanyň Türkmenistan bilen arasyndaky ýeňilleşdirilen wiza düzgünini gaýtadan güýje girden habar berilse-de häzirlikçe serhedin ýapyklygyna galýandygy aýdylýar diýilip Türkmen inisiatiwasy neşriniň maglumatynda ýytalýar. Türkmenistanyň Özbegistan bilen serhet ýaka etraplarynda aýratynda Lewap we Daşowuz vilayatlarynda 700 000-den artyk özbekleriň şeýle-de Özbegistanyň Harezm sewetinde 8 000-den gowrak türkmeniň ýaşaýandygy aýdylýar. Öz sewetiňizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyza ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Adatlyk Radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Adatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Adatlyk Radiosy. Hormatly dinleýijiler, efirde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Qırgız protestçileri Atameken partiýasynyň lideri Tekebaýewiň boşadylmagyny talap edýärler. Şu maglumat bilen habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Yüzlerce adam Qırgızstanyň paýtagtyna 2 gün bäri protest geçirip Atameken partiýasynyň lideri Ömerbek Tekebaýewiň boşadylmagyny talap edýär. 27 fevralda adından 300 adam Bişkegiň Alataw meýdanyna jemlenip Tekebaýewiň tutsak edilmegini provokasiýa diýip adlandyrýan şygarlary öňe sürdi. Prezident Almazbek Atambaýewiň açyk tanqyçysy Tekebaýew 26 fevralda Türkiýeden gaýdyp ýurduna baranyna Bişkegiň aeroportuna tutsak edildi. Häkimetler Tekebaýewiň tutsak edilmeginiň korrupsiýa bilen bagly derňewleri degişliligini aýdýarlar. Onun deslapky tutsaklygyna degişli suwdyň kararynyň tez wagtda çykaryljakdygyna garaşlýar. 26 fevralda Ýurduň Milli Howpsuzlyk Komitetiniň edara jaýynyň öňünde 1000-den gowrak protestçi jemlendi we Tekebaýewiň boşadylmagyny talap etdiler. Tekebaýewiň tutsak edilmeginiň ýurtda noýabr aýyna boljak prezidentlik saýlawlarynyň öňü sirasyna gawat gelmegi bu Merkezi Aziýa ýurduny täze syýasy durnuksuzlygyň tutaşmagy bilen bagly aladalanmalary artdyrdy. Qırgızstanyň 2005-nji we 2010-njy ýyllaryň aralygyna ýurt baştonlaryny wezipeden çetleşdirmek boýunça protestleriň bir näçesi geçirilipdi. Parlamentiň öňkü spikeri Asiýa Sasikbaýewa Tekebaýew boşadylýança protestleriň dowam ettiriljekdigini jurnalistler aýtdy. Proteste gatnaşýan Tekebaýewiň aýaly Aýgül Tekebaýewa adamsyna tutsaklykda bir zat bolaýsa,
muňa Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň jogapkar boljakdygyny Azatlyk radiosuna ma'lum etdi. Kırgızstanyň adam hukuklary boýunça baş wekili Ombudsman Kubat Otorbayew ýurdun Milli Howpsuzlyk boýunça ýolbaşçysy Abdel Segizbayewe ýüzlenip Atameken partiýasynyň lideri Ömürbek Tekebayewiň we Kırgızstanyň Günorta Koreýadaky öňküçisi Düşenkul Çotonowyň saglyk ýagdaýyna we saklanýan şertlerini syn etmäge mümkinçilik döredilmegini sorady. Ombudsmanyň edarasynyň metbuat gullugynyň aýtmagyna görä, ýurdun adam hukuklary boýunça baş wekiliniň islenlik wagtda tutsuglaryň ýanyna barmagy, olar bilen gepleşmäge we saklanýan şertler bilen gyzyklanmagy hukuky kanunly kepillendirilýär. Azatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiniz dogry gizlilikde saklanır. Osmok 420 773 797 383. Gepler Azatlyk Radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizi Azatlyk Radiosynyň Türkiýedäki habarçysy men Döwlet Baýhan dowam etdirýän. Türk raýaty Rüýa adly gyýjagal Türkmenistanyň ejesiniň boşadylmagyny isleýär. İstanbulda ýaşaýan Rüýa adly Türk raýaty bir gyýjagalyň ýaşaýyş ruhsady bolmanlygy sebäpli tutsuk edilen Türkmenistanyň ejesiniň boşadylmagy arasynda Türk hökümetinden kömek isläp ýazga geçirilen videosy sosial mediada giňişleýän yer aldy. Rüýanyň ejesi Türkmenistanyň migrant näse Türkiýanyň İstanbul şäherine şenbe güni giýje bir barlygyň okodunda saklanyp, wizasy bolman soň polis merkezine akidilip göz astyna alınýar. Azatlyk radiosy bilen gurrundaş bolan göz astyna alınýanlaryň saklanýan ýeriniň adynyň agdalmagyny islemeýän bir polis işgäriniň aýtmagyna görä, ýaşaýyş ruhsady bolmaýanlygy üçin saklanyp, göz astyna alynan ol raýatyň resmi işleri gyzga wagtda tamamlanyp, geljek ykbalynyň kesgitlenme üçin migrasiýa gullugyny berler. Şu wagtda migrant zenanlaryň problemasyny gün tertibine getiren we şol tanna soňky wagtlarda bu urda zenan hak hukuklaryny goraýan dürli jemgyýetçilik hereketlerine işen gatnaşan Türkmenistanyň migrant zenan näse öz başyndan geçirenlerini şeýle gurrun berýär. Türkiýedäki Türkmenistanyň migrantlaryň aglawa köpçüligi ýaly meňem wizam ýokdy. Ondan Türkmenistanyň pasportlary çalışmagy bilen köne pasport işe yaramanyny aldy. Bir Türk raýaty bilen halaşdym. Ýöne pasportum köne bolan soň resmi ýagdaýda nikahlaşyp bilmedik. Soň Rüýa adly gyzymyz dünýäni. Rüýa Türk raýaty. Şeýlelikde men köne Türkmen pasportu sebäpli dokumentlerimi düzedip bilmän galym. Meni deport ettirmesinler. Türkmenistana iwerilen halatymda janyma her hili howpun awanyp biljekdigine gözüm etdiýär. Iň esasat bolsa, maňa mätäşik çekken kiçijik gyzym Rüýanyň ejesi ýetim galmadlygy. Meni gyzymdan, gyzym Rüýany hem menden aýyrmaň. Men azatlyk we erkinlik isleýärin. Beýleki tarapdan sosial ulgamlarda Türkmenistanyň migrant näseniň gyzy Rüýanyň öz ejesiniň azatlyga çykarylmagy we deport edilmezligi arasynda hut Türkiýanyň prezidentine, onuň aýaly Emine Erdogana we maşgala baradaky ministre ýüzlenip çykyş eden video ýazygy hem jemgyýetde uly seslenme döretdi. Ondan soň herekete geçen Istanbulyň Beşiktaş şäher häkimligi Rüýanyň ejesiniň göz astyndan boşadylmagy we deport edilmezligi arasynda iş alyp barmak üçin ýürüýte bir zenan aklawça tawşyryk berdi. Şonuň ýalyda Istanbuldaky zenan haklaryny goraýan jemgyýetler başda bolmak bilen dürli sungat, medeniýet we metbuat işgärleri hem onuň gyzyndan aýrylmazlygy üçin tagalla başlatdylar. Türk hukuk keňeşçisi Murat Erşahin hem Türkmenistanyň näse ýaşaýyş ruhsady bolman göz astyna alynan bolsa da Türk raýaty kiçijik gyzy bolan soň tez wagtda göýberler diýär. Hukuk keňeşçisi Murat Erşahin Türkmenistanyň raýaty näseniň duçar bolan ýagdaýyna beriljek çynlykay halkara we jemgyýetçilik gollugyň diňe oňa däl eýsem şol wagtyň özünde bir meňdeş ýagdaýdan kösenýän ençeme türkmen migrant zenanyň çykgynsyz ýagdaýdan halas bolmagyny hem uly tergi berjekdigini taýýar. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizi dowam etdirýäs. Türkmenistanda çağalary daşary ýurtlarda okuyan enatalaryň öz çağalaryna pul uratmakda käbir kynçylyklar bilen ýüzüýe bolýandygy habar berilýär. Aýdylmagyna görä, daşary ýurtlary pul uratmaga garşy girdilen çäklendirmeleriň hataryna ýeni biri goşuldy. Bu täze çäklendirme barada Türkmenistana habarçymyz Soltan Açylywa has giňişräk maglumat berýär.
Türkmenistanyň döwlet banklarynda dollaryň tatuwdan aýrylmagy bilen daşary döwletlerde okuyan studentleriň pul almakda we olaryň enatalarynyň pul uratmagynda dürli çäklendirmelere ýene bir çäklendirme goşuldy. Olarky girizlendirýäne laýyklykda daşary döwletde okuyan studentleriň enatalary we dogan garyndaşlary olaryň garyndaşlygyny tasdikleýän resminamaları we özlerinin aylyk girdijilerini tasdikleýän resminamalary Western Union'un banklardaky bölümlerine tawşyran halatynda aylyk girdijileriniň möçberinde öz studentine her aýda bir gezek pul uratmagy mümkinçilik alýardylar. Soňra bu düzgünlere daşary döwletlerde okuyan studentleriň okuyan okuw mektebine tölemeli pulunyň kiftandynyň Türkmenistandaky enatalaryna uratylmagy baradaky düzgüniň girizlendiği aýdyldy. Daşary döwletde okuyan studentin enatasy ýa ýakyn hosary şol tölek kiftandynyň möçberini uratmagy mümkinçilik alýandygy, ondan artyk pul uratyp bilmeýändigi barada habarlar ýaýrady. Türkmenbaş şäheriniň ýaşaýjysy Selimanyň aýtmagyna görä, fevral aýynyň başynda onuň Türkmenbaş şäherinde ýaşaýan, ýöne başga talgyda ýazgyda durýan gyzy daşary döwletde okuyan doganyna pul uratmakçy bolupdyr. Emma Western Union'un Tenagat bankdaky bölüminde hem Türk bankyndaky bölüminde hem Türkmenbaş bankdaky bölümlerinde hem onuň puluny kabul edip almandyrlar. Täze girizlendirýäne görä, daşary ýurtda okuyan studentin pul uratyjy hosary hem daşary döwletde okuyan studentin öz ýurdunda ýazgyda durýan halgysynda ýazgyda durmalymyşyn. Adam imaradan çykdy, özüm hene pensiýa ýaşyna hem ýetemok. Emma ýarawsızlyk tapallygyny sebäpli işläp hem bilemok. Meniň özüme de, daşary ýurtda okuyan oglyma da, başga talgyda, emma bir şäherde ýaşaýan, bir familiýada durýan gyzym kömek berýärdi. Ol daşary ýurt firmalarynda işläp gowy aýlyk alýarlyk üçin biziň ikimize hem kömek edýärdi. Indi bolsa bir aý ber daşary döwletde okuyan doganyna pul uratyp bilenok diýip telimet aýda aýdýar. Bu girizlen çäklendirmelerin ilat üçin juda düşnükli hem agyr diýendigini ýaşaýjylar aýdýarlar. Döwlet başynda oturan emeldarlar bu çäklendirmeleri girizlen halatynda onuň ilata nähile yaramaz täsiriniň boljakdygy barada oýlanmaýarlarmykan? Elbetde olaryň özlerim çağaların beýle kynçylyklary başdan geçirýän däldirler. Ýurtda edilen bir kanunçylyklar diňe ýöne köýalkyň gerdenine düşýär diýip telimet aýdajanygyar. Bu bir kanunçylyklaryň maksady näme? Çağalarymyzyň bilim almagyna döredilen päsgelçilikmi? Ýa bolmasa ilaty kötemek üçin edilen zatmy? Indi 1 ýyl 2 ýyl okuyan studentler bu çäklendirmeler sebäpli ýat ýurtlarda horçylyk çekip gezmelimi? Ýa okuwlaryny taşlap ýurda dolanyp kördäkin almalymy? Iň sonra döredilen zat bolsa bu ýeten etdilen ýene de näçe wagtda çekjekdigi? Ýene de nähile bir kanun çäklendirmelerin biziň öňmekde bewet döretjekdigi diýip ýaşaýjylar tora bilen ýatyp durýandyklaryny aýdýarlar. Gepleýär Azatlyk Radiosy. Azatlyk Radiosynyň rus dilindäki web sahypasy işläp başlady. Biziň maglumatlarymyzy indi rus dilinde rus.azatxabar.com salgy bilen internetde tapyp bilersiňiz. Дорогие радиослушатели, информация «Радио Азатлык» теперь доступна и на русском языке. Наш сайт на русском rus.azatxabar.com. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Men Aras Perwiş, biz programmamyzy dowam etdirýäris. Ay ışığı La La Land filmini izle galdyryp Oscar bayragyna münasip boldy. Daşary ýurt dillerindäki kategoriýada bolsa birinji bolup Oscar bayragyny alan Eýranly rejissor Asghar Farhadynyň Satyjy adly kinosy boldy. 26 fevralda geçen Davarani alıp baran feýadany we ýalňyşlyk bilen La La Land filmi 30 diýip baglan eden soň Davara garmatmylygy aralaşdy. Ýöne ondan soňra bu ýalňyşlyk düzedilip hakyky 30 aýyşygy diýip baglan edildi. Davaranyň garmatmylyk bilen tamamlanmagyny hasaba almasaň onda başga näsalyk ýok. Ýöne prezident Donald Trump tanqidlanyp aýratynda onuň immigrasiýa siýasatyna hüjüm edildi. Bu gorda edilen iň ýeti beýanatlaryň biri Eýran rejissor Ferhady'den geldi. Ol Trump'ın jedelli immigrasiya siyasatyna protest bildirip Davara gatnaşmakdan boyun gaçyrdy. Ferhady'nin beýanatyny onuň tarapyndan Eýranly engineer Anushe Ansariýa hap berdi. Men bu gece sizin aranızda däldigime gatygyna ýaryn. Meniň ol ýerde bolmazlygymyň öz halkyma we adamkärçiliksiz kanun bilen Birleşen Ştatlara gelmegi qadagan edilen beýleki 6 ýurdun halkyna bolan hormatymdan göz başalýar.
Dünýäni biz we biziň düşmanlarymız diýen kategoriýalary bölmek, korky we agressiýa hem uruşy mekir bilen aklamaga mümkinçilik töretýär diýip Ansary ýokdy. Ferhadiň filminde esasy roly oýnan aktrisa Terane Ali Dosti öten ay öýleriniň dawara gatnaşmajakdyklaryny aýtdy. Sebäp Trumpyň esasan musulman ilatly 7 ýurtdan gelýän adamlara Birleşen Ştatlara ýol bermelik baradaki wagtlaryň sinenşiklaryna protest bildirmek. Qadaganlygy Birleşen Ştatlaryň bir kadasy togtatdy. Ýöne Trump öz adamlarynyň täze qadaganlyk kanunynyň üstüne işleýändiklerini we bu qadaganlygyň basym giýirilmekdigini aýtdy. Tehrana esaslanýan satyjy dramasyna bir ýalyň arasyna ayal öz öýüne hüjüme uçran soň dören göreş suratlandyrylýar. La La Land filmi bolsa musikal ol 6 Oscar aldy. Aýşygyny hem ejesi neşewent bolan bir oglanyň kämillik ýaşyna şelle bolan döwri suratlandyrylýar. Oscar bayragy bilen seýlenen beýleki aktyorlar Casey Affleck, Emma Stone, Mahershala Ali we Viola Davis. Adatlyk radiosyny dinleýärsiňiz. Eferde habarlar gündeligi programmamyz. Demirgazyk Awganystanyň Gunduz welaýatynda howpsuzlyk şertleri ýaramazlygynda galýar. Welaýatyň merkezi Gunduz şähri 2 ýola Talibanyň ýeçiligine geçdi. Gunduz welaýatynyň etraplarynyň hemmesinde jeňçiler hereket edýär. Talib söwüşçilerini ortaýatyň goldaýandygy barada habarlar ýaýrady. Gunduzdaky soňky ýagdaýlar barada men Şaýmyrdan Ulumrady Kabuldan maglumat berýärin. Gunduz welaýatynyň yerli resmiýetleriniň aýtmagyna görä, Talib ýaraglyları Awganystan bilen Täjikistanyň çägine doly ýeçilik edýär. Taliban Täjikistan arkaly ortaýatyň Täjikistandaky harby güýçleri bilen gatnaşyk saklaýar. Serhet ýakada ortaýatly harby hünärmenleriň Talib söwüşçilerine harby ugurdan tälim berýändigini Gunduz welaýatynyň Imam Saýyp atly etrabynyň häkimi Amaneddin Qurayşy Adatlyk radiosyna aýtdy. 50 کیلومتر سرحد افغانستان و تاجیکستان در تصرف دشمن است و اونا اوج اکادمی دارند در داخل جنگل تروریستان ترbiye میکنن و فارغ میتن. Awganystan bilen Täjikistanyň serhediniň Awganystan tarapynda jeňçiler üçin ýöreýte harby türgülleşik merkez bar. Onda ýüzlerçe terrorçy tälim alýar. Talib militanlaryny ortaýatly hünärmenler terror hüjümlerini amala aşyrmak boýunça terbiýelýär. Hemem ortaýat Talibany ok ýarag bilen öpjün edýär. Talib söwüşçileriniň yaralylary hem Täjikistanda bejerilýär. Ortaýatyň kömegi bilen ýöredilýän jeňçileriň harby bazasy Gunduz welaýatynyň Imam Saýyp etrabynyň Jeňil atly sebtinde ýerleşýär. Welaýatyň Daşta Arça atly etrabynyň Molla Kully atly regionunda da jeňçileriň harby türgülleşik merkezi işleýär. Onda hem ors harbiýleri jeňçileri terbiýelep ýetişdirýär diýip Imam Saýyp etrabynyň häkimi Amaneddin Qurayşy aýdýar. Talib topar bilen öz ýurdunyň gatnaşyk açandygyny ortaýatyň Kabuldaky elçisi hem arada tasdiklapdy. Awgan polisiýasynyň Ispenzer atly bölüminiň başlygy general Şir Edid Kamawalyň aýdyşyça ortaýat Talib toparyny desteklep uly ýalňyşlyk goýup berýär. Ortaýat İslam döwleti atly toparyna garşy göreşmekçi bolsa, onda Awgan hökümetini goldamalydyr. Taliban hem terrorçy topardyr. Ekstremist toparlaryň hemmesiniň maksady birdir diýip general Kamawal nagtady. Talib az gardan xuda az gerewany Rus mekşa Rus piştewani mekunum va Daesh mubariza bokun. Belli bolşuna göre Talibanyň Gunduz welaýaty üçin bellen häkimi Molla Abdulsalam öldürilipdir. Onuň öňüm ýeti yaralanyp Täjikistanda bejerge alandygy barada maglumat ýaýrapdy. Molla Abdulsalamyň Islam döwleti atly toparyna garşy bolandygy aýdylýar. Şonuň üçin onuň bilen ortaýatyň gatnaşyk açandygy bildirilýär. Şaýmyrdan Ulumrady Kabuldan Adatlyk radiosu üçin. Hormatly radio dinleyijileri, şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny geçirip gutarýarys.